Assalamu alaikum, hormatly watandaşlar. Türkmen Owada teleýaýlamy öz işini sunugy söhbetdeşligi atly aýdym taýly diň jarşy gepleşigi arkaly dowam edýär. Mehriban adamlar, biz bugünkü gepleşigimizi Halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Magtymuladyň naky halkara baýragyň eýesi Cemal Saparwalaryň şu owadan mukaddes ojagyny taýýarlamaklygy maksat edilip. Halipa, hoş gördük gepleşigimizde dedi. İlki bilen Halipa şu mukaddes ojagyňyzy biziň dörejelik toparmazy mihman edip kabul edeniňiz üçin size hoşarlyk bildirýär. Janyňyz sag bolsun, dörejeliniňiz güllüsin. Ene bugünlerim bir şowly günler, şowkunly günler, gowy günler asuda parahat durmuşymyzda dowam edýär. Gahrman arkadagly serdarmyzyň saýetinde her bir günümüz, ýylymyz, aýymyz toý bilen şowkun bilen geçýär. Ene şu adam Thomas Pasly Gazgalanly diň jarşy möhkemi bilen dowam edip dur. Hemme raýatlanmaz, zähmetden soň ruhsada çykyp ine diň jalýarlar, göwnü hoşlaýarlar, awadan kenarına diň jalýarlar. Ine şu Thomas diýlenni eýem Thomas Paslynyň ilkinji aýlaryndan şowkunly toýly pursatlar başlady. Siziň dörejeliniňizi, durmuşyňyzy aýratyn ýatdan çykmajak täsirler bilen baýlaşan ýyllaň, aýlaň biri bolanlar Halipa siz üçin. Gaty dogry Ýakupjan arkadagly serdarly türkmeniň her bir gün toý baýramy. Şeýle bir owadan parahat, asudy, agdywyr öz beýigine, öz prezidentine jewiz parahat halkymyzyň marlygy. Olam biziň beýik arkadagly serdarmyzyň alyp barýan adyl ýolundan halkyň göwüni hoş bolan üçin bary şu beýik iki insana özüniň prezidentine jewiz bolýar. Ne şu jewizligem bizi toýu, bayrama, asudalygy, parahatçylygy, bagty-bagtyarlygy eltýär. Şonuň üçin men ilki sözümiň başynda şol biziň goşaganak beýik arkadagly serdarmyza özümiň beýik bir tag bolsunmy, şatlygmy tüm halkyň adyndan aýdasym gelýär. Biz halkyň içinde ýakatam. Her gün halkyň toýunda bolýan, bayramynda bolýan, goňşuýyň görýän, şeýle bir arkadagly serdarmydan şuloň bir razylygyny görseň-de. Her sözümde aýtýan men, her sözümde, her çykyşymda aýtýan türkmen ağa telpeňi göwgediň. Gıyňaşlaryň baýdak ýaly parlatym ýa. Ine ondan başga türkmene näme bagt gerek? Şoň üçin biziň Thomas Paslymyzyň başlamagy bilen bir ýurtda bir şeýle bir täze özgörüşlikler boldy. Şeýle bir özgörmek, ösmek, ýene-de arkadagly serdarmyzyň ägir, gaýratly, edermen ýol ýöreligini gördük. Inha biz iýun aýynyň ortalaryna arkadagym türkmene bir şeýle bir üýtgeşik jennetli mekan gurup berip otyrdy. Arkadag şäher diýip bütün halk seslerini, halkyň ýürek owazy bilen baglanşykly, halkyň özüniň şähere dakan ady ikrar edip Arkadag şäher diýip, ine şol Arkadag şäheriniň täze tapgyrynyň, ikinji tapgyrynyň düýbüniň tutulşugy Arkadagly serdarym Akpatatyny berdi. Şo taýda bize uly bagt boldy. Şol ikinji tapgyryň düýbüni tutanyny biz şo taýda özümiziň dörejilik toparmazy bilen gelen mihmanlary Arkadagly serdarym kabul edip şo taýda çykyş etmeklik biziň bir sungodumyzyň uly bir zökre ýyllady boldy. Şo taýda agzak geçetim gelýär, biz şo taýda bir gün işledik de taýynlygymyzy işledik. Şonu şo taýda ýaşaýyş jaýlaryň birini bize iş pursatymy berdiler de şo taýda hem diň jalýar, hem el goşumyzy goýýar. Şular ýaly pursatlardy. Şeýle bir içine girseň dogrudan hem akylly şäher, akylly öýler. Arkadagly serdarmyň akly. Şeýdip ol öýleri öz parasadyny, paýhasyny, bar bilimni goýmaklyk şeýle bir işlenipdir de her bir türkmenlere her bir çüýünden maşlap diýär. Her bir çüýünden maşlap arkadagymyň zähmetini gördük şo taýda. Arkadagymyň ihlasını gördük. Arkadagymyň öz watanyna bolan, halkyna bolan söýgüsini gördük. Ondan başga türkmene näme bagt gerek? Düýbün tutulşykdan soň biz daşar ýurtlara gidip geldik de şo taýda medeniýet günlerimizi geçirmek, meýser etdi. Hemişe gidilenni bir 5-6 gün bolondy
Yurdun küýseýän ýaly bolyn, onu baran günümizin ertet gaýdasymyz gelýär-de, yurdumyzyň cennetligini, miniň bir arastaçylygyny gördi. Şeýle bir biziň aň düşünjämizi östürdi-de arkadagym. Arkadagy Ferdarym biziň göz ýetimimizi giňeltdi. Men şu taýda bir dagdak geçetim gelýär. 1991-nji ýyl, 1993-nji ýyl meniň ykbalymda Yaponiýa döwletine bir epetligin konsert bermek paýma düşdi. 1991-nji ýyl 20 gün konsert berdim. 1993-nji ýyl 47 gün şu öýden çykyp öýe gelýänçem 47-48 gün boldy. Şu taýda konsert berdim-de. Şonu şu döwletiň arastaçylygyny görüp binähil döwletke diýdim. Onun gelemde siýal ýaşlar, deňdoşlar Toriýa, Yaponiýa, nähil döwlet. Menim Ulluqan bir gämi diýen. Onun gämi näme diýe? Küçüjek Yaponiýa diýen. Tebäbi şonuň arastaçylygy, edil gämiň üstünde de deňiziň orta arasynda gämidi tozan top ýoga. Yaponiýa diýen döwletim. Şonu men biz durus duralgolarda durus maşinlara garaşyp, aýagulaga garaşyp, şäherde bolyn tiýinleýän da bolyny şu taýnyň ýaşaýjylarynyň öz ýurduny, şu topragyna bolan söýgüsini görmek gerek. Şu küçüjek ýaňja aýak biten çağajygam öz iýän tüýjüjiginiň gabyny, daşynyň kagazygyny jübütine salýar ýa-da el torosuna salýar. Eýäm kiçiklikden enata şonu öwretýän eken. Şu zatlary şeýle bir tiýinlak gezdimde men şu taýda inni biziň ýurdumyz Yaponiýa döwletinden ol deňiziň ortasynda gämem haýty bätleşeti geldi. Bätleşämer. Inni biziň arkadagymyzyň biziň zannymyzy türkmeniň nähili arastaçylygyny goýanyna aýdasym geldi. Dünýä nusgalyk ýurdumyz Dünýä nusgalyk ýurt kurdy. Meni asmandan seretseňem appak bir ak guw düşen ýaly ýerden ýöreteňem aýaňa kir kimir ýokjak gumany ýok. Sen arkadagy Ferdaryny her gün watan habarlar gepleşiginde görýäňdi. Men dätin gelýär. Temizliklerine de, giyinişlerine de, onun ine bir şey dip bütün Türkmeni dünya nusg etdi. Şun men agdak geçetim geldi-de ýurdumy. Anha inni onun aňyrda bize näme bagyt bolar kadip otursam bolyn arkadag şäheri. O bir köpet dağın etegi. Niyeçiler geçirdik şu taýdan, kän geçýärdi biziň atçylyk sport toplumumuz var o taýda. Her bayramçylyklaryň jemi şu taýda jemlenýär. Ine her geçemizde, aňryk geçemizde, sag tarapymyzda, bärik gaýdamyzda, çep tarapymyzda teretmän ýörep bararken o taýda az wagtyň içinde, köpçüliň içinde bular ýaly gidenmir, gözel, cennet mekan döräreydi, bir watanyň ýüregi döräreydi. Hiç ýyl kelläňe gelenek. Inha şu öz halkyny edidledi arkadagymyň, mehribanladygy, öz mehrine gapladygy. Bilen bagtly. Sebäbi toy bollukça, toy köp bollukça şeýle bir işlenýär bolyny, şu işdenim ilham alynýar. Şu işden güýç alynýar. Şu edýän işiň arkadagy Ferdarymyň şol işine bir arma gör diýän ýaly aýdymlaryny ýetirýän bolyny teň ömrüňe ömür goşulýar. Juwanlygyňa juwanlyk goşulýar. Ýaşaýyşyňa ýaş goşulýar, bagtyňa bagt goşulýar. Ýakupcan käte şey diýenne täze bir söz tapasym gelýär diýenne. Tözüm ýeten ok. Şu watany arkadagy Ferdarym watyp etmäni. Tözümem ýeten ok, sesimem ýeten ok. Owazymam ýeten ok, men kanagatlanamok diýenne. Şu etýän işlem ol bize bir gün etýän işi diýen. Iň märkisi oglanlar neştaýda operator oglanlar ötürde. Oglanlar nähil bagyt diýer olsaňda akşam işden baranda çağa çykylan afuda öňünden ılgap çykmaly. Şadiýanjy ýa gapyda howully oýnap ýörmegi. Kim tigir sürüp, kim top oýnap, enata ondan başga bagyt barmy? Enata ondan başga bagyt barmy? Ne şu günlerdäki ýanky diýişiň ýaly abadamyzyň kenaryny görä. Gün geldigiçe, gün geçdigiçe şeýle bir lywata geýnýärdi.
arkadağım. Taqdim edip aqtamamı, gelip bil sana salamı. Qalqın yar beyik zamanı, yayğanıtın çarlap kuşum. Deniz kuşum, yayğanıtın çarlap kuşum. Baktı sari alıp baryan, öz halkını arkadağım. Her aýtdyýymyz öz ýerimizde durup, beýik iki insanyň ýören ýoluna togap edibilsek, biziň bagtymyzam şo taýdy, bizi Allah da ýalkar, eden işimiz uğruna da bolar. Sebäbi ol beýik insanlar Allahyň ýaranyna. Şonuň üçin bu bagtly ýurtda sökbediň soňy ýok. Sözüň soňy saat bolar diýär Halipa Şahyryň aýdýan gowtetirler, amma indi şol 16-njy iýun gününi arkadagy serdarymyz Arkadagy şäheriniň ikinji tapgynyň düýbüni tutmana baran portodyny garşylap gowaýdym ýerine ýetirdiňiz. Şo portotlar hem bizem tolgunlar ýa sizi üçin hem aýratyn ýakymly bolar. İlleşlemede hödürläýär şol aýdym Halipa. Ýerine düşerdi. Türkmenistan belent başyň asmanda, bagty ýetdi bugün türkmen milleti. Garaşdy ýurdumda uly toý bugün, büýsen türkmen arkadagly serdara. Garaşdy ýurdumda uly toý bugün, büýsen türkmen arkadagly serdara. Büýsen türkmen, öňe bar ýat arkadagly serdar bilen. Büýsen türkmen, öňe bar ýat arkadagly serdar bilen. Serdar bilen. Arkada serdarym watan başyna, dowamdır gödel ülkede. Başymyzda bagyt kuşy parlaýar, büýsen türkmen arkadagly serdara. Başymyzda bagyt kuşy parlaýar, büýsen türkmen arkadagly serdara. Büýsen türkmen, öňe bar ýat arkadagly serdar bilen. Büýsen türkmen, öňe bar ýat arkadagly serdar bilen. Serdar bilen. Vatanım kuwatly ýaşlary bilen, arkadagly belent başlary bilen. Gerçek ogul serdar güýçleri bilen, büýsen türkmen arkadagly serdara. Gerçek ogul serdar güýçleri bilen, büýsen türkmen arkadagly serdara. Büýsen türkmen, öňe bar ýat arkadagly serdar bilen. Büýsen türkmen, öňe bar ýat arkadagly serdar bilen. Serdar bilen. Ana Halipa şu wagt aýdymly saatly, söhbetli gurundaşlygymyz dowam edip dur. Siziň mukaddes ojaňyzda bugün çaý başyna siz bilen Çay gurundaş diýdi, bolýar. çay jaşyreýin. Sağ ol Halipa. Madama şu çaý başyna söhbetleşligimiz gyzykly bolýar hem täsirli bolýar. Gahman arkadagymyzda madama öz eserlerini bellek geçýär. Çaý hakyna, çaý başyna söhbet hakyna. Näýän özüňiz hem ýatladyňyz-da Halipa şu dinçal günleri, dinçal portotlar dowam edýär. Ýöne aýdym üçin iň gowy dinç haýty dinç Halipa. Aýdym üçin aýdym dürüdün günüm. Bolmanyna iki tremorda ak kagdyň ýüzüne arkadagy terdarym, watan wasp edip iki ýatsamam men üçin şoň dinç günüm. Men şeýle bir özümi dinçden gelen ýaly duýýan, haçanda men şuny bir gerekli iş etsem, şunyň ýaşlaryna bir öwüt inne edip aýdym dürüdi bilsem, men dinç günüm şol.
öz göwnüňem hoş bolýar-da halipa şonu. Bir ýüküň ýeňleýä. Bir zada begenýäň, näme begenýäkem diýende öz kalbyňda bir beginç duýgusy seni gurşap alýar. Pikirlenýäňde aýdym döretip durmaýan. Şuň arkada muwat edip durun, arkadagy hirdar muwat edip täze eser başlap durmaýanda şeýle bir dinç haçanna şu beýikleri muwat edip aýdym bilsem. Tebabi, owadan döwürmez bar halipa. Döwürmediň talap edýän aýdymlaryny, eserlerini döredip, onam başarýanyň üçin özüňi bagtly duýup, şu döwürde ýaşamagyň özüm aýratyn bagt. Şeýle bagtly adamlara, bagtly aýdymçylara aýratyn hormat goýup, gahrman arkadagymydam, arkadagy terdarmydam, biziň hünär bayramçylygymyzdan bir hepdelep bellemekligi uly ýol açdy. Ine Magtumul Puragynyň şygyryet günü bilen baglanşykly medeniýet hepdeliginiň hem joşkunly ýagdaýda geçmegine bu ýylam iýun aýyny 22-27-nji iýun günleri Aşgabat şäherinde joşkunly ýagdaýda geçdi. 5 welaýet agdybirlikde gatnaşdylar. Ine şol açylışda baratynda mukamlar köşkünni siz özüňizne badala hökmünni gowy eser ýerine ýetirdiňiz. Halipadan şegirt alanır tälim, arkadagym bilen arkada sirdar. Halipadan şegirt alanır tälim, arkadagym bilen arkada sirdar. Arkadagym bilen arkada sirdar. Dünýäniň hayrany ajaýyp diýýär, diminiň nurudur arkada sirdar. Täze aýdygyň nek bagtyny buşlar, arkadagym bilen arkada sirdar. Täze aýdygyň nek bagtyny buşlar, arkadagym bilen arkada sirdar. Arkadagym bilen arkada sirdar. Ine şol pırsatları ýatlasaňyz halipalaram çykyş etdiler. Siz özüňiz şo konserdiň başyny başlap berdiňiz. Gaty dogry. Bir agdybirlik bolanyna, jewitlik bolanyna alınmajak galaýar. O şeýle bir joşkunly konsert boldy, mukamlar köşkünni, ýaş oglanlar otaýda özleriniň okuyuplaryny goýup rejissörlük etdiler. Menem bir halipa hökmünni maslahat soraýardylar. O öz maslahatymy gaýgyrman şolary gije günni Yusuf Bayrampa, Tulemy Yusuf Canam işcanly, o özüne gowy düşünjeler, gowy istem goýsamlary bir taknada gowy orun alýar. Onu da bir halipa sizem bir görüp beräýiň-de, seredip beräýiň-de diýip bilmekligi, olamyr tyngoda uly hormatlary. Şo taýda 5 welaýetden hem aýdymçylary ýaşullar, halipalar çağırılmagy. Olaram hersi öz aýdymlary bilen bileleşip bir bar ýygynyň bar bileje watany arkadagymy, arkadagy serdarmy wasp edýän jemleýiji aýdym bilen jemlemekleri gaty gowy çykyşlar bolup. Dünýä bir xanlar, milleti yer kana devlet halanlar, ata-babalardan aýdan bir ýyller, arkadagy serdar watan ýaşadyn, arkadagy serdar watan ýaşadyn, arkadagy serdar watan ýaşadyn. Teatr tyngodymyň wekillerim täze spektakllar bilen çykyş etdiler. Şo günler biziň her günümizde märe owada beslenen bolyn şo günlerimiz Türk soýguramasynyň müştaýda 30 ýyl bolanyň jemlem müştaýda konsert bolmagy. Olam biziň medeniýet güllemimizi goşunt boldy da. Onuň hem halipa belläsim gelýär-de şo taýda şolaryň 30 ýyllyk münasibetli görüýte bir tapawutlanan halipalara, sunod işgärlerini medala mowşurly. Şo medala siziň hut özüňize münasip bolýar. Gaty dogry. O gaty bir uluzat ol altyndan medal takmaklary şol 30 ýyl şol Türk soýguramasynyň işläp gelmegine bizem şoňa her bir çaqylyklaryny baryp çykyş edip şo guramaň içinde
bolup gidenimiz üçin şol 30 ýyl zähmet çekenimiz üçin Türksoy guramazy bilen bilelikde eden işlerimiz var. Ne şo zatlar gözeňe tutup arkadagy terdarymyň münasip görmegi bilen şolar ýaly uly bir terpa yapdylar. Şoň bilenem toýlarymyzyň izi üzülmän medeniýet tepdeligimiziň jemin-jemlän günlerimiz arkadaş şäherimiziň täze ýurdumyzyň, watanyň ýüregi, halkyň geregi bir jenneti mekan, dünýä ýan salan mekanyň açylış dawaralaryny başlady. Ne onuň taýynlygyna ýörüýte her gün giderdik. Ýakupjan ödüňem bardyň şo tak, özümizem akşamlyk saat 20:00'dan soň şeýle bir howasy düýp göterýärdi ýa-da. Şeýle bir iş gyzgalanlyk gitdi-de bir kili daňdan 5-6 saat sen işlenýär. 4 bir hil çağalaryny gaýdaýyn ertirede berdi. Ay şu taýynam edeli, şunun bir işläp göterelim. Hiç kim ýadan ok. Şeýle lezzet alýar, ol gözellik. O bir gözellik, ol diňe bir howada däl, ol bir şäheriň bir gözelligi bar da. Töz bilen aýdar ýany şäheriň ışıklary etekläp oturan köpek dağa düşýär. Oň ýalkyn bir hil şähere düşýär. Ol şeýle bir ertekler dünýäsi otay. Başga da dip atlandyrar ýany. Şeýdip bir näçe gün şo taýda bir topor bilen taýynlykda bolup şol esasy merkezi şäheriň bir ýüregi diýilýän ýerini biz çykyş etdik. Arkada şäherimizi wasp etýän tamply eser. Yeteklep oturun köpek dağımı, yayıp dünya Türkmenlerin şanını. Yüreğine yadıp arka dağımı, arka dağ şeherim baktın şeheri. Yüreğine yadıp arka dağımı, arka dağ şeherim baktın şeheri. Olup bu zeminin gövhercigatı, aya düşer gözellüğünün suğlatı. Binegerlik tunnuğutunun nahmatı, arkadağ şeherim baktın şeheri. Binegerlik tunnuğutunun nahmatı, arkadağ şeherim baktın şeheri. Arkadaş şekerim bak bakarım, oğul kendim tezi taptım vatanım. Arkadaş firdarmışıdır katamım, arkadaş şeherim kalbi vatanım. Karıştı yurdumun şöhradı şanı, bak yanlanıp dur baktın mukami. Men feyizlerin mekanı, arkada şeherim baktın şeheri. Men feyizlerin mekanı, arkada şeherim baktın şeheri. Hakkın halka beren bak baktısın, vatanın bu hürdün teci tahtısın. Türkmenin bu soncu tecdege kızın, arkada şeherim baktın şeheri. Türkmenin bu soncu tecdege kızın, arkada şeherim baktın şeheri. Arkadaş şekerim bak bakarım, oğul kendim tezi taptım vatanım. Arkadaş firdarmışıdır katamım, arkadaş şeherim kalbi vatanım. Arkadaş şekerim bak bakarım, oğul kendim tezi taptım vatanım. Arkadaş firdarmışıdır katamım, arkadaş şeherim kalbi vatanım.
Arkada serdarma şudur kasamım, arkada şehrim kalbi vatanım, arkada şehrim kalbi vatanım. Şoğun emmara teher bilen açılsa ak pata verip arkadağım öz uçoru bilen atmanımızdan bir neçe ayla edip şoğun mukaddis Mekke jana has ziyaretine gitmegi. Ol himmedat bir hil var, şeyle bir Allah diýsen özü himmedatı uğrunitip goýan eken. Arkadağımızdan hak halatlar arkadağımız. Hak söyün arkadağımız var. Şu taýda da hemmemizi özü ilki bilen atmandan aylanyp bir näçe ayla edip bize ak patasyny berip ýola düşdi. İdýanlanam arkadağly terdarymyz Akan atly bizim bir dünýä meşhur arkadağımın gözel bedewiniň heykeliniň duran ýerinden şähere girilgen toý bagyny ketip ak patasyny berdi. Ine şoň bilenem şeýle bir giýje ýaryn etjen şeýle uly toý tutuldy da şo taýda. Onu bir türkmen agdy bir bolmasa, öz arkadagyny terdaryny jebis bolmasa, olar ýaly toý tutup bolmaýar. Başım kurban olsun Türkmenistan'a, başım kurban olsun arkadağıma. Başım kurban olsun Türkmenistan'a, başım kurban arkadağlı serdara. Başım kurban parlak duran tuğuma, başım kurban olsun arkadağıma. Başım teci gözlerimin görücü, başım kurban olsun Türkmenistan'a, başım kurban olsun arkadağıma. Başım kurban olsun Türkmenistan'a, başım kurban arkadağlı serdara. Başım kurban parlak duran tuğuma, başım kurban olsun arkadağıma. Başım kurban olsun Türkmenistan'a, başım kurban olsun arkadağıma. Başım kurban olsun Türkmenistan'a, başım kurban arkadağlı serdara. Başım kurban parlak duran tuğuma, başım kurban olsun arkadağıma. Başım kurban olsun Türkmenistan'a, başım kurban arkadağlı serdara. Başım kurban parlak duran tuğuma, başım kurban olsun arkadağıma, arkadağıma, arkadağıma. Aydym bilen, saat bilen şol günni geçen şol günnemiz biziň ýadymyzdan, hakydamyzdan intekler çykmady. Tebäbi täsirlendiren pursatlar da giýjesine sine diýen ol şol arkadaş şäherine barsaň, ýa-ni ýyldızlar bir hil ýere düşen ýaly öwüş günni, owudan şäher. Günnüýdem görseň gözüň dokunýar. Ýöne şo taýda biz özümiz toý tutdyk, aýdym saat etdik diýäse, ýöne bir näçe adamlar öýli bolup toý tutdular. Arkadağymyzda da, arkadagy serdarymyzda da öz ýürek buýsançlaryny aýdýarlar. Ine arkadağymyz käbeden gelen pursatynda da ilkinçilen hataryny bir sunuda adamlaryny aýratyn ýatlap, şo taýdan sowgat getirmegi, aýratyn ýatlap ýüregine eýem sunuda işgärleriniň ornunyň badygyny hemmemiz bildik, şo sowgatlaryň biz gyzgyn mähir bilen kabul etdik halipa. Gaty dogry.
Beyik arkadağım ziyarattan gelen geceti tıngodyma goýýan hormaty, sarpasy şu taýda bizi ýatlap, şu gelip uçordan düşen persody bizi ýatlap, şunu eltip berin, şu ýeje eltip berin. Men ýörüýte şu taýdan getiren teferrügimi diýmegi, ondan başga bize näme bagt gerek, Ýakupcan. Onun biz mehriban arkadağımyda, arkadağı serdarmyda öz janymyzy bermelen bolsak taý. On men ýürek bilen aýtýanna, sıngodymyz bagtly, türkmen bagtly, biz bagtly. Şolar ýaly mukaddes ýerde adyň tutup bilen bolsa. Onda dünýede bize başga bagt gerek däl. Men şonu diýen, ömrü uzak bolsun. Allah jan edin ziyaretler kabul bolsun. Gije onu dilegimiz. Arkadağı serdarymyz. Şol olajak, mukaddes olajak. Bizim bir ýol ýörelgämiz olajak. Ul mektebimiz olajak. Şu adyna halipa şol olajak mukaddeslik hakyny aýdýaňyzda bizim gahrman arkadağymyz öz nusgalyk görellesini mehriban pederinden, käbesinden alandygyny her pursatda duýýar. Ene ýakyna da hemmämiz bilýäs, teleýaýlym arkaly türkmen halky tomaşa etdi. Gahrman arkadağymyzyň käbesi Oglawat ejemiziň öz ýüreginden, mehrinden eýem dören bir näçe milli nusgalyk el işleri bar. Olaryň menen muzeýe getirilip goýulandygyny hemmämiz bilýär. Ýöne täzelikde Gahrman arkadağymyzyň maşgalasy, arkadagly serdarymyzyň käbesi Oglaýarek ejemiz, Oglaýarek ýeňemiz şol gymmatlyklary eýem muzeýe getirip goýmaklygynyň özüm aýratyn tarihi pursat, türkmen halkynyň gelejeki nesillerine aýratyn bir görellilik mektep bolupdy. Hal muzeýine baryp şo taýda haly dokumagynyň özi, ýa bolmasa aktyjaklaryna görüm görelläni eýem Oglawat ejemizden alyp gelýän ýörelgäni görellilik edip görkezýändigini hemmämiz synnadyk halipa. Bular hakynda siziň hem ýüregiňizde bir ençe arzuwlar bardyr. Gaty dogry. Arkadağımın bir näçe mukaddes kitaplary bardy. Şolaryň haýsyny açsan käbämiz bardy. Kıvlamız vardı. Olardan görellesi, alan terbiyesi, hakiki bir Türkmenin nusgalyk olajakdygyny biz her kitap açanmyzda görýär. Arkadağım soňky ömrümiň manysynyň dowamaty kitabyny açyp görüň dedi. Hemme şo taýda käbämizi, kıvlamyzy şeýle bir gowy tanıtýar da içkin tanıtýar. Olaryň nähil adam bolanyny, şeýle bir kiçilikden şo dähmede ýugurlanmagyny, şo halal dähmet bilen ösenligini, şol käbämiziň el işleri bilen gaýmaga ýaýyşyny, keşde çekişini, gyýdlaryny daşyna üýşürip alaja iýişişi, ýa jorap örüşi, keşde çekişi, kurtöleri her birini ýeke-ýeke aýtýar. İnsanlar da arkadağım şey diýdi. Ol durmuş gidip otyr. Ol Allah'dan gelen hiç bir öwretme ýok da. Käbämiziň insanky ýoluny uğradylanýak pursatyny aýtýar da şu taýda. Dünýäm gidip barýar diýdi. Dünýäm boşap barýar diýdi. Inen merýän ilhamyndan güýçli ilhamyň ýoklugyny aýtýar. Ýa bolmasa hemmämiz bilýär. Mehriban arkadağım mıdama öz bedewleri Taylanna gidecek Taylan başına ilk bilen käbämiziň öýrün alajatyny dakýady. Men bir dak geçetim gelýär. Arkadağım maňa aýaglyk berdi. Şonu ýürüte iýeripdir. Oglawat käbämiň öýrün alajatyny dakdyny. Şonu dakyp berdi. Inha neşi mukaddes alajydy. Şol men aýaglygmy daklan alajan taýy, käbämiziň öz dokany alajat, öz öýrün alajat. Şu bizim ojagymyzyň iň bir mukaddeslikleriniň biri. O şuňa bir baş ýegmäni, bir konterde gitjegem bolsam getirip bir boynumdan asyp onuň mukaddes ýerimde goýup gitmegimiň özi döwletli gapyma döwlet getirdiň diýip alajanam. Mydama özümiň bir iň bir mukaddes bir namazlyklarymyzyň, Kur'anymyzyň deňini görüp goýan alajam şu o bir käbämiziň öz eli bilen dokany maňa da meýesser etdi.
Ne bir neçe yıl bäri men öýümüň eýesi, men öýümüň diregi, men öýümüň söýegi, şu mukaddes alaçy türkmeniň bir mukaddesligi de. Türkmen halky ırımçyl halkda halife onu ırım edip ýem täze adalanna hökman şu alaja dakýalar. Iň märkisi şu maşynyň açaryna da ýem alaja duran ýa öýüň açaryna da şonýal alaja dakyp. Ine biz ýaş kak o wagtlar bara inelerimiz, ýeňelerimiz bäbeklerini bir hastaxanalara da gidilmedi ekenne. Ýöne biz bilýät oglan çağa kak oýnap ýörenmezdik. Biriniň öýüniň daşyndan ala jaýlanardy göleni bilen bäbejigi bolup durup, biler jigalypdyrlar diýerdik. Şol bütün bir plan jaýdyrgan şoň daşyndan inçejik alajy aýlanardy. Ho, şol öýde onuň şu çiýleligini, şol öýüň bäbejigi alanlygyny, ece planlanan öýüniň daşyndan alajy bar eken olar bäbejigi alypdyr diýip, şolar ýaly ýa täze öýe geçilenedi bir ol hükman mukaddes alajy ol iltilýäni men bagtlyýan maňa käbämiziň öz örün alajatyndan ýetmegi. Galy bersede inha hemmämiz bilýär käbämiň dowamatynyň maşgalasy ogulyrek ýeňemiz arada hemmämiz gördük. Buýsonlyk, gowunlyk käbämiziň öz örün alajatyny, alajy örmekde ulanyn gurallaryny öz balajyklar, agtyjaklar bilen eltip milli muzeýimize goýmaklygy ol gidin bir türkmen dinanyna uly bir nusgalyk mektep. Özüm şonu edep görýäňde şolaň ümmärki ýürüýüşini bir olaň bir ýeriň gaýmagyny bozman, ol iksanjak balan geyinişini gördüňizmi? Taş çagadlary gulajyklarynyň üstünden öýrülen, gül takyaljy, ine hakyky türkmen olajak, hakyky türkmen maşgala, hakyky türkmen. Ine onuň aňarda söz ýok. Şolar ýene bir zat syn etdim, şo taýda da aýlanyp käbämiziň öz elinden çykan kürtözün tiýinleşiklaryny ortaň şo çagalan. Galy bersede Mälik Gulatamyzyň bitiren işlerini, ýurt üçin, watan üçin, şo taýdaky ehli eden işlerini ýeke-ýeke ýazgylary okap, buýsonmaklykları inha biziň aňrymyz, inha biziň dowamatymyz. Ine biz nähil ýoldan ýüremeli? Biz gelecekde kime meňdemeli? Biz gelecekde nähil bolmalygymyzy inha biziň ýol ýörelge mektebimiz diýip çyk durmaklary ine biziň ýaşlarymyz üçin görüm göreldi. Onam şol hal muzeýe baranna halipa şol eýem perdentleriňem eýemden haly dokap bilýänliklerini göz ýetirdiler. Men diýene şo tözümde, men eýem şo çagalan her bir zada okuyup bilýäni görýänne, okuyup bilýäni bilýän. Täze ol öýde zähmet gaýnaýan öýde, olar ýöne götsiz adam ýaly girip çykyp bolmaýardy. Ne gördüňmi? Şo tak geldi biziň ýeňemiz, ogulyrek ýeňemiz, ol Ustad Halyçy, at gadanan Halyçy, Halipa Halyçymyz, ogulyrek ýeňemiz ömrüni hal sunoduna bagş eden. Aýlanny ahyry durup bilmedi. Oturup haly komana başlady. Haly komana başlady. Agtyjaklarym gapdalyna oturup kiçijegimiz ýumok tarata uljamyz oturup deň çitişip elleri tynnyly, elleri keserli, haly dokumak. Gördüňmi? Prezidentiň gyzy. Ol ellep bilmeýän bolsa keserini tutup bilmezdi, synnysynam alyp bilmezdi, daragynam hakyp bilmezdi. Eýem şol ojakda şo rahmetiň dowam etýänini, şoň bizi ýene ay dogan ýaly bütün türkmeni dünýäň ýüzüne täze ay dogan ýaly äşkär boldy. Halipa şu atşo mukaddes ojagyň täsirligi hakynda biziň hemmämiz üçin nusgalyk mektepdigi hakynda buýsançly gurrunlar aýtdyňyz. Ýöne siziň şol ýanky aýdan gurrunlaryňyzyň üstüne ýetirýän gow eseriňiz bar, gow aýdymyňyz bar. Ony arada täzelikde de halkymyza hiňlenip berdiňiz. Ony dogry intäkmen taýýarlamak ýöne zywanyma gelen tetirler diýip aýtdyňyz. Sensiň mehriban ene, gahrman ene diýip oglawat käbämize başlanan aýdym. O käbämize näme ýatsaňam at sebäbi bizi iksan beýik insany ýetişdirip beren ene. Şol ojagy bize bagş eden ene.
Arkadağı dünya veri, dünyamızı özgördün. Oğulavat kevemi, tintin mekribanini. Bağlanı Allah korusun, dertten yaman gözürdün. Oğulavat kevemi, tintin mekribanini. Milli kahramanini. Ay, Maksut Türkmen dinarlarına yer hüneri yan salyar. Devam edip dünyanın yüzünü yayar. Secdege kim keveminim mektep bolup yaşayan. Oğulavat kevemi tintin mehribanini, milli kahramanini. Secdege kim keveminim mektep bulup yaşayan. Oğulavat kevemi tintin mehribanini, milli kahramanini. Ör boyunu kallı Türkmen arkadağa dayanıp bütün Türkmen tecidini tirdarına buysunup. Yurt başına gerçeklerin ceviz ile kuvunup. Oğulavat kevemi tintin mehribanini, milli kahramanini. Yurt başına gerçeklerin ceviz ile kuvunup. Oğulavat kevemi tintin mehribanini, milli kahramanini. Tintin mehribanini, milli kahramanini. Eni kahraman bolmasa Perdent kahraman bolmaz. Eni kahraman bolmasa Perdent halkın yüreğine kahraman bolup girmez. Ondan soň döretmeni yaşamaklık mümkünler. Men şu wagt bir täze aýdym döretdim. Nisip bolsun ha, näme gelecekde öňümizde sentýabr aýynyň ahyrına biziň garaşdyrlyk toýumuz, baky toýumuz, şanly toýumuz. Şonda bir özüm bir münwerimizi göz öňüne getirip, tuğumuzy göz öňüne getirip bir aýdym döretdim. Ýöne men dutarçym terdarjam bilen işlerimi dinledeýinne. Arka dağ terdarım bilen gelçegi ak yol görünüyor. Gör terdarım. Hakkı koyu serverli. Takamrat gelçegin sözlerini akımı gülüşle yaptı. İnte kakında gelceğin dinleklerini. Gelçege ak yol görünüyor. Şabap atlar gedin Türkmen'in kalbi bolgoy. Çan nebiyle dönüp duran biri duran geldi bolgoy. Başlatın toyu başlatın. Hakaletli arkadağım hak nadarını görünüyor. Arkada serdarım bilen gelceğe ak yol görünüyor.
bilen geljegi ak yol görünýär. Yepetine tuğu parlantılardan gümmel görünýär. Hakaletli arkadağım hakna görünýär. Arkada firdarım bilen geljegi ak yol görünýär. Arkada firdarım bilen geljegi ak yol görünýär. Arkada firdarım bilen geljegi ak yol görünýär. Ne tip Tamam, bolsam, Halipa. o da Yakupcan siz bilen gepleşik etsek bolsam, Yokman menen bir täzel getmeli bolýar. Onun ilkinji boşluk tutan siz bolýaňyz. Oglanlar bilen operatorlar bilen gelýäk eýem biz gurrundaş boldukda häzir barsak Halipada hökman bir täzelik bolar diýip. Eýem gapydan giren pursodymyzdan merjen sowal bilen ýüzlenýärde. Bugün ejemde näme täzelikler, näme ýitgeşmeler görýän diýe. Halipa täze libas giyipdir. Gutly bolsun Halipa diýdim bol. Şol libasy aknagyşlar üns bermedimmi? Bir ýitgeşme bar diýe. Menim ýok, durla hanyp seretdim boli. Harplar ýazylgy dura ýörýti. Cemal Sapar we Bagşy diýip ýörýti. Buň sırny aýtsaňyz Halipa. Türkmen halky, Türkmen milleti öz bagşysyna hormat goýmadyk bolsa, oňun başyny arkadagymma, bagşany hil hormat goýmalygyny hemmetine mektep bolup görkezip oturun. Tungotumy men aýdymma maýyl bolan bir tikimçi ýaşaçyk bir gelinjaň etýär, meniň ýüzüni göremek, gelinmi gyzmy Jamal Saparyna bagşlaň, men siziň qymmatly wagtyňyzy alýan, ýalňyşmasam şu göýükçäň gyýdy mennidi, çykan ýerim änegiň gelini mennidi. Aýdymňyzy tungoduňyza maýyl bolup, siziň aýdymňyzy eşitdim. Men täzeden bir öz tungodumda ilham gelýär, joşgun gelýär. Siz bilen bir duşşasym gelýär diýdi. Aýguljan, Aýgul ady. O şu lywasy dikipdirde ýürüýdi maňa hormat diýip şeýle harplar bilen täze bir eser döretipdir-de, naqş eserini döretipdir. Her adymdan, familiýamdan, bagşylygymdan bir harpar şonu naqşa geçiripdir. Bagşy, Sapar we Jamal Tağolun Taňry ýalkadyn gelip özüniň en atasynyň men tungodyma hormat goýýany, gaýyn atasynyň öz ýan ýollaşynyň gara şolaň maşgalatyna uly hormatym bar eken, uly hormaty eýe ekenim. Soňundan men bir gün bir telefonu jaňlaşamda özüniň gaýyn atasy bilen meni gürleşdirdi. Artysman ağa ady. Olara men aýdymlamy dinläp ağlap oturan ýaşly ekeni. Onun şey diýär-de siziň diýär arkadagymyzy wasp edýäňizi düşünýär. Ýurdun waspyny ýetirýäňizi düşünýär. Arkadagy serdarymyzyň her bir şag adamny etire salýanyňyzy düşünýär. Men hiç söz bilen aýdyp bilemokdy. O ýaşyl bir hili bir gözlerini ýaşardyp gürleýänini bildim-de. Şanky şu Aýguljan ýurtsyny ýörüp men toýlaryna çagyrdy. O taýda arkadagymyň Leyli Saç diýen aýdymny aýdyp berseňiz diýdi. Arkadagymyň Kerimjana bagşlan toy aýdymny ýaşlara sowgat diýip aýdymny şeýdip bir hili şeýle bir türkmeniň tungodyna hormat goýup bilýän arkadagy serdarly döwrüniň watpyny ýetirip bilýänligimi şeýle uly hormatlar bar eken. Arkadagy serdarymy goýýan hormatlaryny o diýe siz aýtýaňyz bolýan hakykat siz diýär şu iki beýik insany dogry suratlandyryp aýtýaňyz diýär. Olaň bir şeýle bir men aýdymma bir derin berişini görseň-de, şol ýaly men büýsonýan arkadagy serdarym şu döwürdäki men täze bir tungodymy, täze bir dörediciligimi açanlyklaryna büýsonýan. Hawa, onuň Halipa ýaňy bir taýarlyk pursodundan ses ýazgylaryny biz eşitdirdiňizde arkadagym bilen, arkadagly serdarym bilen geljege ak ýol görünýär diýe. Ene görünüp dura, gelejegimiz görünüp. Hakalatly arkadagym hak nadaryna görünýär diýe. Hakalatly arkadagym hak nadaryna görünýär. Arkadag serdarym bilen geljege ak ýol görünýär. Şeýle bir
Onun şu zatları şey dip aýtýan bolyn, tomaşaçylar, dinleýijiler. Sama taparna diye biz diye siz aýtýaňyz gün hakyky arkadagy bilen arkadagy tirdar jandan ýa diye. Tuğratlanyp dur bizim gözüňiň döňüne diye. Hiç il eksigi de ýok soň, artıgy da ýok diye. Diýene onun aňyrda bizi bir diňe işlemek, diňe wasp etmek, buýsanmak galýada. Türkmenmenlik buýsanmak galýa. Şoň üçin Allah'ım ömürler uzak bolsun. Şu bagty bize bagş eden ýokarda Allah'ım, yerde Allah'ımın goşa wekilleriniň ömürler uzak bolsun. Janlar sag bolsun. Allah can her gününi wasp etmek bize meýestir etsin. Her gününi. Men şonu arzu etdiýän ýok. Arzuňyz hasyl bolsun halipa. Sözümüz, söhbetimiz siziň sazyňyz, sesiňiz soňlanmasyn halipa, janyňyz sag bolsun. Arkadagymyzy wasp etmekde, arkadagy serdarmyzy, owdan watanmyzy, onu da halkymyzyň toýlaryna baryp şolaň şatlygyny paýlaşyp, şolaň şatlykly gününe şärik bolup, şaýat bolup ýaşamak uzagyndan nesip etsen bede halipa. Sag ol. Ýakupcan, şu bagtdan, şular ýaly aýdan sözleňmä-de şolar şaýat bolmakdan bizi mahrum etmedin. Şu ýurdun gözelligini görüp wasp etip gelmek meýestir etsin. Haýdanyňyz gelsin halipa, janyňyz sag bolsun. Ene bugün mukaddes ojaňyza bizi kabul etdiňiz, mehman edip az pursatlygyň bolsa, siz bilen çaý başynda söhbetdeş bolduk, buýsanjymyzy halkymyz bilen paýlaşdyk. Bize şey dip öz ýüregimiziň joşgyny buýsanjyny halkymyza ýetirmäge de mümkinçilik bar halipa. Bizne ýaşam bolsak, biziň ornumyz bar. Teleýaýlymlarda ýa bayramçylyklarda watana hyzmat edip bilýär. Biz buýsanýas şu portatda arkadagymyza da arkadagy serdarmyza da çyn ýürekden alkyş aýdýar. Sizden hem görelýär ýa halipa şey dip watany söýmekde, arkadagy serdary wasp etmekde iňňän ol zähmet çekýäňiz. Şol zähmetiňiz hormatlanyp, sarpalanyp arkadagy serdarmyz sarpyndanam sarpa goýulýar, hormat edilýär. Olaýam sunwata goýulýan hormat, hemem adama goýulýan hormat şo taýda çuňdan doýulýar. Biziň ýurdumyzda iň gymmatly zat adam hasaplanylýar. Adamyň jan saglygy hakyny ul alady diýen biziň beýiklemimiz bar. Janyňy sag bolsun diýär halipat eder. Taňry ýarkat men şu şeýerde bir zat aýdysym gelýärdi. Men näme üçin şeýle özüm bagtly saýan. Bolanyny bellidir diýädi. Şu bolamyzda bize haten ýoluň dip Allah biziň maňlaýymyza, kalbymyza ýazypdyr, salypdyr. Şonu aýtmadyk günümiz biz bir melhemsiz hassa. Melhemsiz hassa oglanlar. Şoňa dogry düşünýän operatorlara da ýüzlenýän. Melhemsiz hassa men şunu bir gün hiňlenmesem, bir gün arkadagy serdarym barada pikir edip, bir gün bir zat ýazmasam men melhemsiz hassa. Ýöne gelli, döwür gelli. Ol hakyňa bereni, hakyňa ýerdäki wekili. O zatlary düşünýärdiň biz asmanyna täjit goýda bizi. Ana şoň aňarsynda kim dur? Arkadagym dur, arkadagy serdarym dur. Şo beýik iki san insan biziň sunodumyza hormat goýdy. Şeý diýen bizi bagtyň çür depesinde oturtdy. Ýene bir gedek ustaýdy sözümiň ahyryna arkadagy serdarymy ömürler uzak bolsun, janlar sag bolsun, başlary dik bolsun, işleri rewat bolsun.
başyňyz dik bolsun, işiňdir awaç. Anhaby we pali biýik il bilim, başyňyz dik bolsun, işiňdir awaç. Başyňyz dik bolsun, işiňdir awaç. Başyňyz dik bolsun, işiňdir awaç. Öňümizde toýlarken her günimiz toy bilen bayram bilen geçýär. Garaşdyrlygymyzyň 32 ýyllyk toýuny biz häzirden taýýarlyk görýär. Dedemin aýyam taýýarlyk pursatlaryňyzy aýtdyňyz, aýdymlaňyz, eserleriňiz hakynda buýsanjyňyz aýtdyňyz. Her gedek gepleşigimiziň ahyryna Halipa bir owdan gadal bilen jemleýärdik. Bugunama ýanky sözleriňiziň dowamyny gadallar bilen häzir üstüne ýetirdik. Gepleşigimizi aýratyn öwüşgün paýlardy Halipa. Baş üstüne. Aley ala ala ala. Ey hop ha. Ağıyın içi yağı ya törünne Türkmen bağıtı. Ağıyın içi yağı ya törünne Türkmen bağıtı. Arkadağlı tirdar mıda baryan yollarımız yağı. Arkadağlı tirdarıma baryan yollarımız yağı. Ayalli kadallar canım alli. Ayalli kadallar canım alli. Coşkunlu ya coşkunlu, Türkmene kalbi coşkunlu. Coşkunlu ya coşkunlu, Türkmene kalbi coşkunlu. Bütün dünyanın nadarı arkadağımın ak köşkünne. Bütün dünyanın nadarı arkadağımın ak köşkünne. Şöhret de şant de beyge arkadağımın. Şöhret de şant de arkadağlıya tirdarım. Şöhret de şant de beyge arkadağımın. Şöhret de şant de arkadağlıya tirdarım. Köp sağ ol Halipa. Şeýle şöhratly gadallarňyz elmydama toýlamyzyň törini bedäp dursun, janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Sağ olun, toyda görüşelim. Köp sag bolun Halipa. Alha, mehriban adamlar, bugun biz öz dörejilik toparmaz bilen bilelikde Türkmenistanyň halk artisti, Mahmud adyna halkara bayragyň eýesi Halipamyz Jemal Saparwalaryň şu mukaddes ojagyna mihmançylykda bolup, çay başynda söhbetli görnüşler size ýetirdik. Mehriban adamlar, şeýle söhbetliň ödenini Halipaň ýüreginden gaýdýan hoşniýetli arzuw we arkadagly serdarymyza, gahrman arkadagymyza, owdan watanymyza bolan pek söýgüsi we ilhamy we joşguny we şol joşgun ilham madama biziň ýurdumyzda gaýnap dursun. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagly serdarymyzyň alyp barýan beýik işlerini üstünü kemra bolsun, janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Mehriban adamlar, şeýle ýagşy arzuw umytlar size ýollap, bugünkü gepleşigimizi jemleýär. Gepleşigimiziň indiki sanlaryna diýdarlaşýança hoş wagtyňyz.